Salam adırlı vatandaşlar, salam mehriban ilişler. Men bugün size yankı geçen taparqy Niyazov'un öýünden çykan altınlar barada gurun beren videom aşoň aşağına bir komentar ýazypdyrlar. Ine şoňa men şuň jogap bermekçi. Komentar ýazan adamlaryň köpüsi meniň kanalyma abuna däl, şeýle düşünýän, eýleden beýleden uğradylan ýa-ni paýlaşylan videolary görüp gelip aşagyna ýazýan adamlar bolmaly täze hiç zatdan habar ýok. Boýdan başa diňlemeseň, habaryň bolmasa şolar ýaly komentarlar ýazylýar. Şoň üçin şol watandaşlara men häzir jogap bermekçi. Birinciden abuna bolun. Habaryňyz bolar hemme zatdan. Ikinciden hem şol siziň beren soraglaryňyz bar. Ýanyna durduňmy, näme üçin ýalyn sözleýän diýen ýaly komentarlara jogap berjek. Birinciden men başga işim ýok däl. Ekrana çykyp ýalyn sözläp oturmakdan başga. Ikinciden hem o zatlaryň ýanyna durmak, şaýat bolmak kökmanläl, sebäbi şaýat bolan adamlar bar. Ondan şu taýda ýene-de siziň ünsüňizi çekjek zadym logiski bir nime logiski bir pikirlenmäni size hödürläsim gelýär. Ine bir adam aýdal prezident 25 ýyl prezident bolup oturdy bir döwletiň başynda. Inni siziň pikiriňizçe şol adamyň öýünden çykan altynlary 3 furgon siz üçin ýalandat şeýlemi? Ýalandat bolýar şeýlemi? 25 ýyl bir adam bir döwletiň başynda oturup öýünden 3 furgon altyn çyksa, ol azyrak däm siz üçin? Ne sorag ştaýdy. Sebäbi kanun boýunça işlemeýän döwlet bolsa, konstitusiýa diňe kagad ýüzünde bar bolsa, hiç bir zakon hiç ýerde işlemeýän bolsa, eden edip ýörmeli bolsa, halkyňam jahil goýup eline de bir kitap ýazyp ruhnama diýip onum ine şu Kur'anyň ýerini tutýar. Kur'anyň güýçli kitap diýip şunu okudyp ýörseler, halky bir 10-20 ýyllap gödüňize getirin, halkam gitdikçe jahilleşýär. Onuň seniň aňarda o padşanyň ýygynan altynlar bilenem işiň ýok. Pullar bilenem işiň ýok. Kimi türmäge batsy, kimi ýok etdi, kimi öldürdi. Bu zatlar bilenem işiň ýok. Sebäbi şu öýünden çykan altynlar siz halkyň göz ýaşlary. Siz halkyň iýmeli, içmeli, boltilik ýaşamaly siziň pullaryňyz şol. Onam gelip komentar edýärdiňiz. Näme ýalan sözleýän, ýanyna durduňmy diýip. Garawul goýdularmy sen diýip ýazýaňyz. Gaty kän ýazylypdyr komentarlar. Ýöne şoňa men elimdegime de şu wagta çenni. Onuň mer bir hepde geçdi. Şunyny kıssa garada bir 5-10 minut wagt tapyp size şonu aýdyp bereýin diýdim. Ýene-de bir logiski müşlenýe barada, logiski bir pikirlenme barada size masal getirip berjek. Şu 3 furgon çykan gyzyl siz üçin kän zat diýip pikir edýän bolsaňyz, Gurban Bibi diýip baş prokuraturada baş prokuror bardy Türkmenistanda. Gurban Bibi familiýasy Ataýevdymyka, Ataýewnamy şoň ýaly. Şonu ne ilki Türkmen başı semredip soňundan türmäge bassy. Şonu türmäge basmadynan öň ýygyna gidipdi. Kimiň ýadyna bolsa bilýändir. Ýygyna gitdi de seniň diýdi, ol öňden çykan demeleň zadyň bul altyndan ýeneniň gümüşleň pullaň diýdi eýlede dursun oňa düşünýän men diýdi.
Yönü şu 300 tane bedire çıktı öýüňden neydi? Demir bedire. Şonu näme sen ýygynadyň şu bediräni niýe? Inişdaýda Niýazow ýa Samsyk bolmaly ýa-da özüne aýtdyrjak bolýar. Näme üçin bedire ýygynany? Meniň size soragym baş prokuroryň öýünden 300 tane bedire çykan bolsa, boş bedire, dogrusyny bilemsok, boş bedire. Onda Niýazowyň öýünden 3 furgon çykan gyzyly näme üçin geň görýäňiz? Oturuňda pikirleniň. Ondan ýene-de nime diýip bir kolhozyň başlygy bardy 80-nji ýyl 70-nji ýyllarda. Gyzylgul Anna Muhammedowa diýip. Şonuň öýünden näçe bedire gyzyl çykdy. Ýere gömülen. It ýatagynyň, it saklayan ýatagynyň aşagyna gömülen. Mellegine gömülen. Türli ýerlere gömülen. Ýöne onu näme üçin ilki götürgüläp bayetdiler, temretdiler. Ondan soň tutdular, basdylar. Şeýlem. Melleginen kuglap, gazyp aldylar gyzyllaryny. Ýöne şoňam gyzyllar bedire gömülenni. Bedireli. Ödem çıkan gyzyllar bilýäňizmi näil gyzyllardy? Men näder ýene aýtsam siz aýdarsyňyz ýanyna durduňmy diýip. Ýok, ýanyna duramok, men o wagtlar çagadym. Ýöne aýdan adamlar bar. Şol aýdan adamlar bar. Indi siz oturuňda ýene-de pikirleniň. Gyzylgul Anna Muhammedowa kolhozyň başlygy, prezident däl. Öýünden näçe altynlar çykdy bedireläp. Gurban Bey Ataýewa olum baş prokurordy, prezident däl. Ýöne oň öýündenim näçe gyzyllar çykdy, altynlar çykdy. Ýöne boş bediräniň sany 300 sanydy. Onu men göremok onu, prezidentiň özü aýtdy ekranyna. Indi prezident 25 ýyl bir ýurduň başyna prezident bolup oturan adamyň öýünden 3 furgon gyzyl çykdy diýilse siz şonu geň görýäňizmi? Ine-de size jogaby. Şu gelip kommentary ýazanlar, ine size jogap şol. Adyjyk kelläňizi işletjek bolmaly. Bu nime diýen ýaly bolýar-da. Çagalara ýazylan kitaplar bolýar-da, ýukaçyk bir 30-40 tane sahypaly, 50 sahypaly. Ýukaçyk bir kitaplar. Şunu sen nädip okap bildiň? Nädip şuna aklyň ýetdi diýen ýaly bolýar. Siziň ýanky berýän soragyňyz bar. Şoň ýaly bolýar. Ine şeýlerak watandaşlar, ine size şol beren soraglaryňyza jogap, kommentariýalaryňyza jogap şeýlerak. Adyjyk kelläňizi işletjek bolmaly. 25 ýyl prezident bolup oturan adam. Belki 25 däl, onana nimerakdyr. Belki azyrakdyr 25-den. 85-de başlan bolsa, 95, 2005, 21 ýyl bolýar. Bagyşlaň men düzedýin bu taýyny. Ýene-de gelip kommentary ýazarsyňyz. 25 ýyldan 21 ýyl. Bolýar, sag boluň, sag oturuň. Abone bolmagyny ýatdan çykarmaň.